Gelen döwlet diýer türkmen, mehman bolsaň söýer türkmen. Ýerlataň taryh gatyn, gadymdan medeniýetim. Çitimleri gözel hali, ol owadan şähram ýaly, gyýdgelinden şaý tepleri, hayran edýär, gör köpleri. Salam, mahlan ýyleşer, çeperelli, gaýdgelinden Gahryman arkadamyzyň saýetinde, ojuklarymyzyň arsgal döwlete ýar bolmagyny, çağaçyklarymyzyň gülkisleriniň bagtyar ýaňlanyp durmagyny arzu edýär. Türkmenistan döwletimizi ösüşleri sary alyp barýar. Milli mirasymyza çäksiz hormat goýýar. Gahryman arkadamyzyň janynyň sag, bilen başynyň aman bolmagyny arzu edýär. Ene şeýle arzular bilen çeperelleň öýdüni şirin dillen aýdymak gepleşigimiziň tomuşa täze çagyrýar. Merhabalar, ene görüşüňiz ýaly biziň bugunky gepleşigimizde bir näçe sagany, aýdymçy, gyzamyz gatnaşýarlar. Şeýle-de biziň bugunky gepleşigimiziň mehmany çeperelli wenanymyz Kiçik Gyzaýdamyz gatnaşýar. Merhaban mehmanlar, ilk welene siziň ähliňizi gepleşigimizde hoş gördük. Kiçik Gyzaýdam türkmeniň aňyrdan gelýän asylly bir däwi bar. Gelin gyzamyz edinçlerini alyp ümäý şörekenlerde aýdym saýdynlar ekenler. Ene şol asylly däw biziň häzir bu günlerimize çenden gelip ýetmegi bizi diýseň begenleri. Ene häzirki döwrümizde durmuşa çykýan gyzamyza şu bukçykny taýynlaşmaga kömek etmek maksady bilen oň joralary, ýeňeler tarapyndan bir ýygmançylýardy. Şol asylly däwiň biziň günlerimize dowam edip gelmegi hakynda görnýär. Gyý çykarmak, ogly ýermek gadym döwürlerden bäri gelýär. Biziň türkmen halkymyzda gyýlarymyza sep edýär. Sep edilende ol sepken uly iş bolýar. Ol köp wagtyň alýar. Onuň hemme kişiň toýu ýa-da sähäti deň gelenek. Kädamyky gysga wagtda bahm bolmaly bolýar. Kädamyky gotaçylygy köprek wagtda çekýär. Biziň türkmen halkymyzda gota bolan soň haýyrly işi jäh tutmanyda bir nakıl var. Şol haýyr işi jäh tutmak, bahmrak şol işi bitirmek üçin gyýlar, gelinler, öz gelinjeler bolýar, ýa zoralar, goňşular bolýar, ýaşuly eneler bolsa, ýa öz ýar gyýlar bolsa hökman kömege barmaly bolýar. Ol biziň bir köýleden gelýän bir hili arkalaşykly, adam kärçiligi görkezýär. Biziň muň ýyllyklardan gelýän iňçe kestelerimiz, gaýmalarymyz, pogtamalarymyz, basmalarymyz, garalama naqşlarymyz esas ahal welaýatyna edilýär. Umuman enata tarapyndan durmuşa çykýan gyýza edilýän zat kän bolýar. Ol bir iki öýüň arasynda täleden öý gurmakda, ol täleje gurulan öýüň kemini goýmajak bolup, iki tarapam enatda elinden geleni edýär. Olar kän işler etmek üçin biziň türkmen gyýlarymyz, gelinlerimiz, goňşularymyz, ýaşyl enelerimiz çendiň şolara gerek bolan keçe bolsun, ýa halys palasy bolsun, ýa bir ýorgon çekmek däw bolsun, şoňa kömekleşip gyýjagalar kestelerini etişip, ýa bukçalaryny çatyşyp, hemişe de bolşýaly. Häzirki döwürde de ýaş çağalar bir-birine kömek edenlerine bir-birine degişip, ana bir her welaýatyň öz aýdym bar, degişmesi bar, haly bar. Ana bizlerle qakyp monça gatda oýnalýar. Ýa-da benim qaky etraflaryna ýaryljan aýdylyp, ýaşlar öz başyna şoğun tuzdurup, şol öz ýatawlyklaryny, öz bir-birine bolan mehr muhabbetini görkezýär. Ana şoň goň şeýle bir owadan şeýle gowja gyýlan arasynda turanma şeýle bir begenýän bu jagal gyýlanmadan elinden dur dökülýär. Şu gepleşige gatnaşýan şu aýdymçy gözel gyýlanmadan elleriniň hünärine, özleriniň owadanlygyna şeýle bir büýsanýan. Türkmen ýerine bagşyly il, bagtly il diýen bir ajaýyp bir söz bar. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine aýdymçy gyýlanmadan birini ýerine ýetirmegini aýdym diňläliň, el işlemimiz edeliň, söhbetimizden soň dowam eder. Aydınlarımızın nurana da nurana, maruftan
şirin fadına Yenim yüreğimi tavfana bağışlayın Yenim yüreğimi tavfana bağışlayın Uşirvan pirideni galfana bağışlayın Mehriban ýeşler bir gepleşmeli dowam edýär. Kiçik eýdäde biziň gepleşigimiz adynyň belli bolşaly çeperellen öýdümi, şirin bilen aýdymy diýip atlanýarlar. Şu gepleşigimiz gönülden göni biziň gyýyr gelinlemizin el işleri barada, şu gelin gyýlamyzyň döredýän ajaýyp millilikleri barada, sunugaty bilen baglanyşyklar. Gepleşigimiziň şu ýerine Lenan Maşgalanyň durmuşda tutýan orun dogrusynda da söhbet edýär. Oğullar devletin maşa qıyız hem olsa gün hoşu qıyız sağa dünya iğnenen eylep bir ene tan quvuncu bolya o bir nezik nepis owadan zat bolya qıyız sağa şu qıyız sağaları baştan kiçikliginden bir azıcıktan käseciga gitdirmäni ya bir açakygyna mani usul bilen ene diýilýän zat öwretmeli şol baran ýerine ilmi tama kösenmeli üçin ol baran ýeriň öz öýüň sen enen ataň eline bir arly ur ýaşaýan aýal maşgala gelin bolup bir öýe gelenine ol öýüň sütüni begençi quwunçy bolýar ol öz evi balasyna oğluna deňlep taýlap alan soň sen özüň höwes bilen şol öýe höwes bilen barmýar şol höwes bilen baran öýüňi oňa soň amjytmajak bolmaly şol öýde ýalňyşlyk bolanada ýuwaşlyk bilen öz gowlugyň bilen görkezip şol öýe gowluk saljak bolmaly. Onun gelin gaýyn araňda öýle düşünşik gidýän ekeni. Nahar edende. Şu eden naharyň ahlasyň, mehriň berseň şo naharyň süýçi bolman gitsek ýerek. Sebäbi oňa sen mehriň, ahlasyň süňýär. Ol ýokman süýçi bolaýmaly. Gaýnene de bolmaýanlar bolanada şonu süýçi bolmaýanada salaça öwredip ana munyň gowurdyr. Indi adam gowular diýmek ober ulyň kiçeldiýän sözler. Eýem sen gelini terbiýelemeli. Gaýyn ýylýan zat gelini etmejek bolsa 7 ýyl öňünde gelin bolmaly. Biziň köne türkmenlerimiz ýönel gaýdan näler. Biziň türkmençiligimizde hünär öwrenme ýigrenme çörek pişirmegen, haly okumagan ýa keste kesemegen ýa bir gözüňe gerek eşiňi biçip dikmegen bir hünär de. Ol hünär aýal maşgalany berýär. Hiç ýer şol adama peslikdäle belentlik getirýär. Şoň üçin gaýlar men berjek maslahatym kär diýilýän zat öwrenin. Size hiç wagt artykmaçlyk etmez. Siz elmi tama gowy ýylam owatam aýlam. Bagat gözden bagtam size berilsin. Siziň käriňize, bagçylygyňyza, taýdanylygyňyza büýsonýam aýlam. Şeýle bir diňlämizde bir lezzet alýar. Bir adam meni bir ýaşlyk döwrüne gaýrat berýän ýaly etýärde. Köp sağ olun, kiçik eýdäde gyýlamyza ören gowy maslahat berdiňiz, durmuşda gerekli maslahat berdiňiz. Bilen size ilmidamy çepereliňizden güller dökülmegini, dürler dökülmegini arzu edýär. Baş aýdym aýdýar, dinleýär eýler. Oňuplar bu kemallik kesgine adamlar bir fursat oýy gatdylar. Bu ýakymly aýdym eşden geçene. Muqam dünýäsine bolup dönýär. Bu mahal pikire batmadyk aty, adamlaryň gowluny galap bekleden, şerwarlardan ýaňlanyň aty.
Şygyzayda sizin bize berýän gurrunlaryňyz ören täsirli, mümkin bolsa size şeýlere sowal beresimiz gelýär. Türkmen halk nakyllaryna el hünärleri barada köp sany gymmatly sözlere duş gelmek bolýar. Mysal üçin, el hünäri il geder. Hünär akar bolok, ılym yanar çyrag. Hünär eýesini eziz eder. Ýedi ölçäp bir kes diýilişi ýaly ine şu nakyllaryň häzirki günlerimizde ullanylýanlygyny uly güýsänç bilen aýtmak bolýar. Şu nakyllaryň ähmiýeti barada da bize gurrun meräýseňiz. Her diýen zat adamyny ilmetana awraýdy. Ýeti ölçäp bir kes diýmek bolur. Giyimizmede bitip oturan giyimlerine de degişil. Sebebi sen bitin zat ol durmuşa manysy giyim. Ol bitip oturan giyimden alyp bola ýerde dip kesi bermeliýden zat ýok. Onu alýaňda ölçeýän, iýde çykjakmy, çykmajakmy, ýa eden zatyň galat geljekmi? Adaçyk oýlanyp pikir edip bizden şol sen bitip oturanlardan hiç ýyly zaýa bolanok. Hünär diýen zat adamyny beýlet mesafetel diýenler. Plany gaýdanha şeýle bir gowy kesdetsek ýa plany gaýda bir şeýle bir gowy küýnekdik ýa bir tahyýasy diýilen zatyň özü bir gyýçaga ul agryda. Agry getirýär. El hünär il geder diýilýäni ol näme şu wagtdan bizim milli muzeýlerimizde ýa bir gadyl enemamalarymyzda saklanyp galan gadymdan ince edilen kestel sırpalar, kurtöler, ýa bir öýdür dokulan gyňaşlar görýän plan çegil bolupdyr. Diýleň özü ol bir sungat derejesine ýeten biziň kesdämiziň uzak ýyllan taryhy eýen şol kim edipdir? Kimiň daýdasy edipdir, kimiň mamasy edipdir? Şol eýen adamynyň ömrüni uzaltdyr. Eýen şol adamyň aty ýatlanypdyr ýa. Şol hem geljek ýaşlara şol owadan kesdeler etmäge, şo gowdatlar döretmäge höwes söredýär. Biziň ina halymyz, künsimiz, bedewatymyz dünýä boýunça gyzyklanýarmyz biziň ince kesdelerimiz häzirki zaman biçigünäk owadan naqşly eşiklerler taşa döwletlere sergilere gidýärler ýa-da taşa döwletden gelen adamlar şol biziň ince kesdelerimizi, gaýmalarymyzy, ýa bir basma bolsun, hallamyzy görenler şonu häýli nepisligi bilen gyzyklanýarlar. O da bize bir türkmen halkymyza uly büýsänç dünýä boýunça tanalmagymyza uly ýardam edýär. Şu zatlaryň sakatyna duran mehriban prezidentimize sağ bolsun aýdýar. Her bir tutumly işlerde elbetde üstünlük arzu edýär. Mehmanlaşar gelin gepleşigimiz şu ýerine aýdym dinläliň, oglumuzy goşal edeliň, sohbatymyzdan dowam eder. Aa
mirasymyza giň ýol açan hormatly prezidentimize Gahryman arkadağymyza köp sag bolsunmyza ýar. Goý Gahryman arkadağymyzyň jany sag, tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolan gaýlar, kiçigi daýdamaz size gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmagyň üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Sizin gülergizliğiniz bilen toýly günlerde diýdarlaşmak meselesi. Ojaqda ot ýansyn mährimiz bilen. Mährden ýasalyň bagtyýarlygy. Watan anjytman awat saklaly. Watan bize içilipdir köp bagty. Bizim onuň beren durun haklaly. Kalplar sahra güller ýaly owadan gaýdy gelmenler. Biz size ömrüňizde güller görkli, ballan datly günleriň köp bolmagyny arzu edýär. Milli mirasymyza uly üns berýän, hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny arzulap, çeper elleň öýdümi, şerin dillen aýdymat gepleşigimiň bu gedek sanyny geçip turýar. Hoş bakmaň.